Hemmäňize salamu aleýkum. Sizi Söýgül TV kanalynda ingliz dili derslerinde hoş gördük. Bugün biz 5-nji dersimize başlaýarys. Bizi dogry ýazarlak gelen azalarymyza bolsa köp sag bolsun aýdýarys. Gelin bu dersimizi geçen derstäki öýüşimizden başlaýaly. Any barlak görüň, siz sözleri dogry goýduňyzmy ha? Bu ses nähili bolýar? Birinji bolup okana berekella diýesimiz gelýär. Ş, A bu sesi haýsy harplar berýär? Berekella, ine şu iki sany harp ş, sesi bilen okulur. shake, lash, dash. Biz bugün işimizi ey çekimlisinin okumagy bilen dowam ederiz. Gelin geçen saparky tablitsany ýatlaýaly. Bu sesleri biz eýýän bilýäris. Bu bolsa biz täze sesleriň okulşyny öwreniriz. İki harpyň gelmeginde biziň birinji sesimiz bolsa A, diýip okulýar. bak, ba, start. İkinji sesimiz biraz hyrrak bolar. Bu iki sesiň birikmeginde emele gelýän ses. Birinji sesimiz. İkinji sesimiz bolsa bu neutral sesdir. Bu sesten siziň habaryňyz bolmaly. Bulan hemmesi birlikde diýip okulýar. Hair, hair. Siz görýäňizmi? Bu sözler bir hilek bolup okulýar. Yer näme? Biz bu sesleri türgelleşmäne başlaýaly. Gelin birlikde okalyň. Bak, had, ham, gab, dak, hap, lak. Bear, mare, tear, fair, bear, stare, dare. Bak, dak, sharp, bar, Ne bolsa siz birinji okarsyňyz, men bolsa gaýtalarym. hard, arm, far, mal,
bak, ham, ta, bamen, Gelin ikinji sesimizi sürgülleşeliň. ea, Siz başlan, biz bolsa gaýtalarys. bea, fea, rea, stea, fea, mea, fea, ea, gea, gea, ea, stea, Şeýle hem biz bugun y, harpyny hem öwreneriz. Bu harpymyz size gyzyk bolar diýip umyt etýän, sebäbi bu harpymyz öz içine çekimsizlik hem çekimliğini hem alýar. Bugun bolsa size ýatly dostumyz gelýän zat, eger biz bu harpy sözde urulsyz görsek, onda ol i, diýip okalar. dark, darkly, Azatça beýle ýagdaýda bu harp sözüň soňuna gelýär. tasty, baby, happy, barely, hardly, party, lady, Hökman suratda daşyňyzdan okumagy unutmaň. İçiňizden okujak bolmaň. Sebäbi biziň işimizde esasy zat netije gazanmakdyr. Biziň dersimiz hem soňuna ýetip barýar. Bu siziň indiki dersiňize öýüşi bolar. Siz bu görýän sözleriňiziň transkripsiýasyny ýazmaly bolarsyň. Size ýene bir ýatly dostum gelýän zat, dersi gaýtalap görmegi unutmaň. Sebäbi bu size dil öwrenmekde uly peýda berer. Biziň derslerimizi dostlarynız bilen paýlaşmagy hem unutmaň. Dersimiz size ýaram bolsa elbetde like basyň we kanalymyza agza boluň. Indiki derslerimizde görüşýänçek hoş, sag bolun.